Kim gelmeli? Ha, Salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Saglyk goňşular, oňatçylykmydyr? Gowy goňşular. Gaty gowy, gaty gowy. Hä, başlabereliňmi? Täze ýylyňyzam gutly bolsun, Ha, sag bagşy. boluň. Siziňkem, siziňkem. Hormatly goňşular. Otur, otur, otur. Nädip keýwanyňyzdan gorkman ýaşamaly diýip menden maslahat soramana geldiňiz. Geldik, geldik. A menem näme, öz tejribämden ugur alyp, men size maslahat bereýin heminde kömek edeýin diýip çagyrdym. Aý, Gaýrat sag et, gaýrat. bol, sag bol. Hany indi haýsyňyzdan başlaly? Eger mümkin bolsa, men gürrüň berip başlaýyn. Men garaşmana wagtym ýok, ýagdaýymam ýok. Oglanlar, olara rugsat beräýiň. Bor derrew başlasak bolýar. Başlaý, başlaý. A bolýar, hany aýdyp otur. Goňşy, men-ä size gürrüň bereýin, sizem gaýrat edip maňa kömek ediň. Bolýar, bolýar. Meň şu öýdäkimden gorkmagymyň düýp sebäbi, Mary bilen Baýramaly aralygyna gatnaýan awtoulag günäkär boldy. Be, bäý, ol awtobus näme sebäp boldy oňa? Aý şo bir gün Baýramaly aýdaýyn diýip awtobusa münäýmenmi? Hawa. Öňräk süýşeýin diýip ikije ädim ätdim welin, öňde duran bir zenan maşgala aýagyny basaýypdyr. Be! Weý! Bagyşla. Goşgy. Olarama ýürek ýok bu adamlarda. Week diýip gygyrdy. Aha. Şonda men oňa birinji gezek bagyşlaň diýdim. Hawa. O meni bagyşlady. Hawa. Ýöne özünem maňa bagyşlady. Düşünmedim men. Aý şol aýagyny bassaň almaly bolaýýan eken-dä. Hawa, onuň biz soň Toý etmeli bolduk, hawa, hawa. Maşgala bolduk. A şondan soň durmuşym ýöne bagyşlaňdan boldy. Irden turýan, bagyşlaň, men-ä turandyr. Bagyşlaň, nan iýäýin. Bagyşlaň, eşiklerimi geýnip işe gidäýin. Bagyşlaň, men-ä gelendim. Bagyşlaň, kömek etsem bolýarmy? Bagyşlaň, otursam bolýarmy? Bagyşlaň, tursam bolýarmy? Ine, ýörüş şunuň ýaly-da. Ho, öňler dagy oglanlar bilen gülüşip, degişip, Ol futbol gören ol dynç alan bolýar. Indi oglanlar bilen gürleşmek aňyrda dursun. Ol telefonymdan oglanlaň adynyň baryny pozupdyr. Telefonda bir seretsem diňe Jeren, Keýik, Maral, Käkilik ine şolaň nomerleri. Bir seň nämäň bolýar? Olar meň öýdäkimiň joralary. Aý. Gaýrat ediň, goňşudan bir özüňiz kömek ediň. Siz bir ýaşuly adam. 50 ýyl bäri öýdäki bir ýaşaşyp görünýäňiz. Bu nädip gorkman ýaşamaly, kömek edäýmeseňiz bizä günümiz kyn. Hawa, çydap ýaşap ýörüs biz. Hä? Bir gaýrat ediň. Kömek ederis, kömek Onda ederis. men näme bagyş? Bagyşlaň, geçiň ýeriňize. Oturaýynmy? Oturaýyň, oturaýyň. Uzak oturman. Bolýar, bagyşla, otur. Men gideýin. Men gideýin. Ýalňyş gelipdirin. Men kim bile gitmeli how menem äkidäýin ätdiňaý muny. Aý iki ädime pyýadalap baraýsana. Häý bagyşla. Aýagyny basdym öýdýän görgüli. Näme boldy how? Agam gaýrat etde ýaňky sözi aýtmaýda. Bolýa how diýme diýseň diýmersiň samsyk. Aýtma şony. Aý bir zat diýip tut bolan adym Goňşy näme aýtma diýme diýen how. gaýtalap durduňyz. Gülüm diý. Men nä diýjekkä gülüm? Aý öýdäki diý how. Aý öýdäki diý how how şeý. Bolýa öýdäki diýip geçäýseňiz how. Otur otur oğlum otur otur. Beý be. Beý be. Heý. Sen nädip beýle ýagdaýa düşüp gördüň-aý? Aý men muny ýaly ýagdaýa düşmelem däl-aý on oglanlaň gepine gitdim-dä how. O nähili? O ne? Nähili ol-aý gözüniň oduny algyn diýdi. Ne? Menem näden bir ötýän? Nätdiň? Men gulagynyň düýbüne berdim bir şarpyk. Berekella yzyndan bagyşla diýäýmeli. Diýip ýetişmedim yzyna gaýtargy geldi. Nähili gaýtargy? Näbileýin nähili gaýtarlygynam görüp ýetişmän öçüpdirin şo taýda. Oho. Daňa golaý oýardan soň. Näme diýdi? Gün dogup gelýär, tur gaçmaly wagtyň boldy diýýär. Gaçyp ýetişdiňmi? Gaçyp ýetişdim, şondan soň yzyny tapyp ýetişemogam. Gaýrat et-de maslahat beräýiň. Näme boldy how? Ýa, maňa seret. Bilenogam bärik gaýdan, size gaýdan biläýsem. Goňşy, özüm alaýaryn-a, gel. Alma! Alma! Mallara ot berip ýörün, mal ýatakda. Mallaň ýanynda dur. Bagyşla, bagyşla diýseň geçýär. Men, men mallaň ýanynda men. Hawa, ot berip ýörün. Hawa, mallara ot berip ýörün. Hawa. Bas. Ýo, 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 ýatakda. Ho, ho. Ha, ho, ho. Se, se, sesi. Näme? Oglanlar gaýrat edip mallaň sesini berip beriň, mallaň sesi gelenok diýýär. A, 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 ma. Mä, mä. Beýdip minnetli mal bolmak gerekkä. How! He, eşekmi? Eşegimiz ýog-a. Aýtmala-ow. Goňşulaň eşegi gelipdir-leý. Ýok, ugratdym, kowup goýberdim şu wagt bara. Häzir bir sagatdan barýan. Eý, bagyş. Bu, bu, bor, bor. Heý, bagyşla diý. Bagyşla. Ana. Agam derrewşik ugrat. Barýan diýýär bir sagat. Bolaý agam maslahatyň bolsa beräý maňa ugradaý. Bolýa, bolýa, bolýa. Gaýrat edäý. Häzir, häzir. Bularam diňläýin howlukma. Eý, agam howlukman bolanok-a meňki. Bolýa, bir birlaý diňläýin onuň hemmäňize umumy maslahat. Bol agam derrewjik diňläý onda. Neme? Seň ýagdaýyň nähili? Aý, agam edil men-ä bar-a. Bular ýaly ýüz göterim-ä däl. Näçe göterim? Aý, men-ä şu hasaplabam göremokgyn, öýdäkä hasaplapdyr. Näçe? 72 zaýyň bar sen diýýär. Baý. 72 göterim sen menden gorkýaň diýýär-dä. Bä. A oglum, men aýtdym, neme-dä, men gorkýanlygym sebäbi öýdäki ejesi meň müdir başlygym-da. Hawa, oglum, menem oň sürüjisi. Öýdäkiň diýenini etmesem, işden kowar öýdüp, Kirem bolsa ýükde, nanam bolsa ham ýerine edip berýän özüm işleýän. Gaýrat et. Boldy, boldy, boldy. Kömek edäýmeseň. Bir erkek boluň-a. Beterden beter Diýmedigim tapýarsyň. samsyk. Gorkmaly däl. Hä. Gorkmaly däl. Olary diňe utandyrmaly. Oho, O nädip? Ynha men uzak günüň dowamynda nädip utandyrýan. Eý, aýtsana ho bize-de. Ine irden turýan. Hawa. Irden turýan. Ýorgan-düşekleri galdyrýan. Men muny gorkup edemok. Gorkup edemok. Goý utansyn. Goý utansyn. Oňarýaň. Gaty oňarýan. Soň çagalar elini ýüzüni ýuwup gelýänçä ertirlik naharyny taýýarlap çyk goýýan. Men muny gorkup edemok. Men muny gorkup edemok. Hawa-la. Goý utansyn. Goý utansyn. Utanar, utanar. Goý utansyn. Utanýandyr. Soň işe gidemde Çagalary ýanym bilen alyp gidýän. Çagalar maňa mekdebe eltip, yza gaýtşymy alyp gaýdýan. Men muny gorkup edemok. Gorkup edemok. Goý utansyn. Goý utansyn. Aý utanýandyr-ow. Gaty erbet utanýan. Soň işden gelemsoň günortanlyk naharyny taýýarlaýan. Men muny gorkup edemok. Gorkup edemok. Elim süýji. Goý utansyn. Goý utansyn. Aý utanjyna ýere girilýän däldir. Ýüzünde pyrlanýar. Bäh. Soňra soň agşama çenli aňyrda ullakan işem galanok. Ýatmankagam öýleri syryşdyryp, kirleri ýuwýan. Meniň gorkup edemok. Gorkup edemok. Arassaçylyk çagajyklaryma gerek. Goý utansyn. Goý utansyn. Onuň maňa maňa Gorkup ýaşamaga bahana ýok. A şoň öz. Oňa-da gygyrmaga bahanasy ýok. Bulary şeýdip utandyrmaly. A şu öz utandyraňda özi bilýämi seň utandyrýanyňy? Gaty erbet utanýar. Ýok onuň o öýdäkiň näme edýäni. Sen ol işleri edýäň onuň öýdäkiň näme iş edýär? Öýdäkiň aladasy şundan. Beýde. Şol işlerden soňam näme aladasy bar? Howalaý. Serial görýär. Kellesini agyrtýar. Başgalaň meselesini çözýär. He, olaň meselesi oň boýnunda eken. Başgalaň meselesini çözýär. Bäh. Biri-birinden beter baý. Men, men gideýin. Nirä? Nahar bişirmeli wagtym bolupdyr. Dememe, saňa maslahat gerek dälmi? Ýok, maslahaty öýdäki berer. Sen maslahaty şu gulara ber. Aýalyň Kowalaý. Samsyk! Boldy, sen haw gitjek bolsa düzüw tawbe. Bir gitsene. Şuny obadan göçüreliň-le, üýşüp bara. Bit. Bolduň meň başyma erkek kişi. Utandyrmaly diýen boldy. A menem öýde şeýdip utandyrsynlar. Uzakdan kelläme halta geýip gelse. Git. Kimiň kaýal? Ine. Ine. Meňkä-dä. Boldy dämi agam? Ýöne galstuk daňy bilemok, daňy bilemok, boýunbagym daňy bilemok diýip, ine boýunbag, ine. Owadan nesli nesip etsin ana. Täze ýylyň gutly bolsun goňşy. Salowmaleýkim gutly bolsun. Salowmaleýkim. Men ýörite şoň üçin geldim-ä şu wagt. Amanly goňşy, aman. Boýunbagymy daňaýyn diýip geldim-ä. Heý, bagyşla. Goňşy mert bol. Baraýyn bagyşla. Baryber. Bagyşla. Heý, bagyşla diýdim. Üstüňe är bagyşla. Bolýa, bolýa bagyşla. Be! Goňşular! Nähili sylaw? Iň bolmanda menden mysal alyň-a, how! Ine, men, men, meni gören, öý, öýdäki meni gördügi, aňyrdan emedekläp gelip, gelip ötünç soraýar. Görmänme diýip. Jan agam öwretdi. Men diňe şu barmagym bilen urup durýan. Kakasy! Nirede sen? Bärik gel, bew! Agam! Waý! Ýaman gorkýanlaý. Täze ýylyňyz bilen. Kim-aý agammy? Waý, waý. Kimmi? Ejem. Hä? Näme? Nirde ejeň men? Bärik gel. Bärik gel-ä. Ine şu täze ýylda men şeýdip ýörmelimi? Borla-how, şolaň ýanynda wagtlaýynça ejem bolaýyn. Ýo, näme üçin men ejem bolaýyn wagtlaýynça? Sen meň ärim-ä? Me, al, zatlary. Derrew eýleki zatlaram alyşdyr-da öýe baryber, men barýan häzir. Bolýa. Bor onda, bar. Täze ýyla taýynlyk gör. Hä gutly bolsun ýok bolýa geçer geçer. Aýa. Näme boldugy? Aý bi bi maslahat sorap oturanyň özi bizden nete gorkak eken-ä. Gorkak eken-ä how baý ba. Näme ol gorkak? Gork gorkup dur-a senden. Goý goý. Bize maslahat berjek diýip çagyrdy ony. Hä? Aýal. Näme boldugy balam näme boldy oglum? Jan ediji şo sözi aýtmaýa. Gaýrat etdi diýmäý şony gaýrat. Ýa duk gidip geç ýa-da. Hä duk git. Men diýäý senem şo bada. Bor bor bor. Neme? Bu bara gorkmaklyk däl. Birek biregi sylap hormat goýmaklyk. Hä äri är etýänem. Ä ä aw aw. Gara ýer etýänem. Kuk. Şoň üçin. Jeme, kömek etmek, birek-biregi söýüp-söýüp ýaşamak erbet zat däl. Ýörüň onda täze ýyla bize gideliň, ýörüň! Ýör şulara gideliň. Ýörüň onda, täze ýyl bilen gutly bolsun mähriban!